Balkan vilayetinde de täze arşalarının ışıklarının yakılış davarları yuqary ruhlantygy besenli. Şu davarly portadyň öňýany Balkan vilayetiniň şäherleriniň hemem etrap merkezleriniň merdany kemi agdyr ýaşaýjylary, edara karhanalaryň zähmet topolary, müňýüllükleri ulan ýollaryny ýydarlap gelen aýazbabadyr garpamgy yuqary ruhlantyk şäksiz bagtýarlyk duýgusy bilen mähirli garşyladylar. Asuda şaýhan piyatany Hadar deňiziniň giňişliginden ýüzüp gelýän gemide Türkmenbaş şäheriniň gözelliklerini gözden geçiren Aýaz baba bilen Garpamygyň buýsunçly saparlary bugün bütün dünýä jahan keşdeliginiň merjeni hasaplanýan Abada milli täýäkçilik dowlagyny sagaldy şu deýin jarş merkezleriniň üstüne düşdi. Soňra Aýaz baba bilen Garpamyk Balkandan nevçileri, energetikleri, lukmanlar şeýhem mektep okuwçylaryny sanly ulgam arkaly ýetip gelýän täze ýyl bayram bilen mähirli otady. Bu ýerde ýaýwanlanylan bayramçylyk dabarlaryna ýokary ruhlantyk mahsus boldy. Abada milli täýäkçilik dowlagyny sagaldy şu deýin jaş merkezlerine mehmanhanalary, dürli maktatly ajaýyp imaratlara gedenenç ören täsirli boldy. Aýaz babadyr Garpamyň halkara deňiz portu bilen tanışlygy hasam täsirli boldy. Aýaz baba bilen Garpamyk danyş ahirmada Mawtumulynyň gadam düşen türkmen telewizionynyň täsini gözelligi bolan Aý daglarynyň deňinden geçip Mawtumuly etrabynyň merkezindäki Mawtumuly Pragy muzeýine bardylar. Olary muzeýiň zallaryna aýlanyp bu ýerdäki taryhy gymmatlyklary höwes bilen synadylar. Balkan vilayet köpürlü hasahanatyna ardyly mehmandary adam hakyndaky insan saglygy baradaky aradanyň hurmatly prezident body. Arkadaky gahrman serdarmydan tutun ýerlik bilen amraşyrýany döwlet fiýatatynyň ileri tutulýan urlarynyň biri bolup durýanyna açyk göz getirdiler. Aýaz baba bilen Garpamyk Balkan vilayet kitapxanasyna da aýlany. Arkadaky serdarly bagtyar ýaşar ýylyny urlany her biri 16 okuwçylygy niýetlenen iki gatly döwrewap ýaşaýyş şaýdarym bugün Balkanaba şäheriniň ajaýyp görküne görk goşýar. Täze ýyly baş arçatynyň ışıklarynyň ýakylyş dabarasy Balkan vilayet merkezine geçirilen köpçüliklerin toý ýürüýüşi bilen başlanyp, ol buýsunçly şäherleriň üstüne getirdi. Türkmeniň awy binasynyň öňüne oturdulan Balkan vilayatynyň täze ýyly baş arçatynyň ışıklarynyň ýakylyş dabarasy hasam uly şatlyk şowkuny, egsilmez joşgyny, aýratyn ähmiýeti eýe boldy. Türkmeni müçenamasynyň ýyllarynyň eýeleri bilen dürli haýwanlaryň keşplerini janlandyran medeniýet sunudy işgärleri, köp sanly körpeler, uzak ýollar geçip gelen Aýaz baba bilen Garpamgy ýagşydan ýagşy arzuw niýetler bilen garşyladylar. Soňra Aýaz baba bilen Garpamyk vilayatyň täze ýyly baş arçatynyň ışıklaryny buýsunç bilen ýakdylar. Dürli uşgunlarda şulat açýan ışıklar bolsa, täze ýyly arçatynyň bedegini öňkü dönem has artdyryp, bu ajaýyp günjogy bayramçylyk meskeline öwürdi. Çağlar tanys topolary, garaşylygyň merjen däneleri, merdany neslatly bäteş bilen geňjileri, toýly wagty çağlardyr ýaşlar vilayatyň baş arçatynyň daşynda Aýaz babadyr Garpamyk bilen el tutuşyp döwre urap aýrandylar. Özleriniň ýürek arzuwlaryny, buýsunçlaryny joşgyny tanyslarda, lawazly goşgulardyr ýakymly aýdym sahalarda uly buýsunç bilen beýan etdiler. Täze ýyly arçatynyň ışıklarynyň ýakylyş dabarlary Balkan vilayatynyň ähli etraplardyr şäherlerinde ýokary ruhlantygyň, uly şatlyk buýsunçyň hurmatly prezident bilen gahrman arkadamyda hurmat sarpanyň aýdyň beýany uruly.